Hemmeňe salam oglanlar, gyzlar, gowmagdaýlaryňyz janyňyz sagmy. Men lastiçkam näle gowarýanma bilýäňiz. Şoň üçin şu wagt şunu gow edip polirovka etdirmäne we bron plyonka emletmäne etdirdim. Marda oglanlara haýyş etdim. Avtomixdaki men şu ýerde nomerlerini goýjak. Şu wagt ýagdaýyna serdim maşynyň. Gowjy ünslerini detalyny aljak. Näme üçin polirovka etdirýän? Oglanlar 2-3 gedek gelin maşyny boldum. 2-3 gedek bäwek çykardyk bu maşyny bilýäňiz. Bededik, çydyk-çydyklar galdy. Ondan soň bu aýtmaýyn isen pişikler bar ha. Polny raýonyň pişikleri şu ýerde etýän şu kapot. Men raýonyň pişikleriniň spalnasy şu kapot. Asobinna gyşda, howa sowuk wagty poliň daşyna goýan bar pişikler şuňa minip ýatdy. Çydım kapot görýärler. Häzir göreli diýen işlerini gow edip polirovka edip aýyrsynlar. Ilki polirovkadan ort maşyny ýuýarlar, maşynam haparak. Bron plyonka näme gerek diýip sorajaklar üçin. Bron plyonka oglanlar şu daşlardan gorýar seredin. Şu ýerine daşyň degen ýerler bar. Häzir oglanlar bu kraskasyz, karoç şu zatlar aýryp berýärler daşyň degen ýerlerini. Teknisni bildirmedi alçy edip bolşuna göre şu plyonkany öň ýemleden bolsam şu daş ýyzlar bolmazdy. Ulyola çykan daşdan o daş degelä maşyn sürýärne bilýändir. Häzir şuň ýarsyna şeýle plyonka bampera, faralara ýugdurdum, açdyp bilýäňiz. Indi şu faralmada ýüzüni zaşitni plyonka emledýän. Öýski bampera da emleýärler oglanlar. Soň gapylan ruçkasynyň içi. Serdim içi çydım-çydymdyr. Ruçkan öýdäm çydım. İçin gow edip polirovka edýärler, emleýärler, ondan soň çydylmaýar. Aýratyna wadiçil gapdyl görýäňim näle çydyk. Polirovkadan, plyonkadan soň lastiçkamy himçiskaya gitjek. Tapaw ýok oglanlar. Täze maşyn sürýäňizmi? Köne maşyn sürýäňizmi? Şuňa açyk haýlandyryňyz barmy? Ýa menki açyk könje leksyňyz barmy? Lisiçka baby çykanýyz barmy? Jugluýyňyz barmy? Tapaw ýok. Esasat şu maşyn size ýarasa boldy. Şuňa gowja edip seredeliň. Häzir şu maşyn 17 ýyl bolan maşynda. Şu wagt widina baka berän, men häzir öw aýdamak ýöne seretseň maşyny şu witçasyny saklaýar. Häzir siz aýdaýyn, lüboy maşyn bolarsyň, lisiçka babyçka dutkemli. Gowja edip saklaýan o näki odan bolýar. 2 güne primerna çeker. Siz 10 minutlyk, 10 minutlyk videoň içinde görürsiňiz. Edýän işlerini bölek video alarys. Opşam başlasınlar kän saklamaly olanlary. Maňa saat 10:50 diler we men saat 12-de geldim. Şu adam birin ýary yarım saat ýar syýomka etdik. Ojak zatlaryny çykdy üçin. Anan olanlar udaşy başlaryň lastiçkamy mınnyny metr owdan etdiler. Ýöne şu plyonkany davno emletmelim. Gaty ýalňyşdym. 2 san daşyň degen ýerler bar. Her ýerde seredemde ýüregim ağrýar. Plyonkalar bar giden görnüş bar eken ha. Maşyn ýuwdylar, häzir polirovka başlaýar oglanlar. Şu wagt ussaň aýdýan zady, ussaň gözünde men maşynym solupdur diýär, ýüzdiýär, biraçyk diýär. Men bilemok, men üçine gat gowy ýöne ussaň gözünde has gowurňýar da solop diýär. Häzir şu ýerini şep skoşla polirovka etdirer, polirovka edilen ýerini, edilmedik ýerini tapawyny görmek üçin. Ýene bir zat men eken düşünemok, ýöne spesialny zatlar diýär. Şu zatlarda 10 ýedek, 20 ýedek, 30 ýedek edäý hiç ýagdaýda lagam baýlanok. Ýagny обычный bir zatda karoçy näme diýdiň polirovka edenler? Skurkolap edýärler, ana şonu 5-6 ýere etsen bolujy diýär, kraskaga çuwurýar diýär, lag polny ýylýar. Şu zatlar desem, karoçy ýylanok. Menem indi öwranyp otyryn. Plyonkalam bir näçe görnüşi bar. Gymmady, arzany, istesen haýsyny emletseň emletýän. Hersi bir zat üçin näre? Skoç emledik şu wagt tapawdy näder bir gapdal polirovka edýär, bir gapdalam şu durşy. Eýem açylyp başlady o. Serdim tapawdy. Aňar kirýalak boldy. O taý kirýal görýänmi? Bu görnýän kirýal. Ýüzüň kirini aýranýarlar. Görýärsiňiz tapawdy şu wagt birinji sloýdyň edilen. Olanlar plyonkalar 7 ýyl garantiýaly emlenýändirler. 7 ýyl. Näme bolsa gelip bilýäňiz. Karoçy plyonkaň özi samowastanawlyşy effekti bar. Çydylan zat eden ýagdaýynda şu wagt biziň yssyňyzda bir 10 minut güniň aşagyna goýsaň ýa-da fen tutsaň ýene öňküsi ýalak bolýar.
hiç çiğli ýagdaýda plyonkan ýemlenen bildiren ok. Düşündiňizmi? Pitnodan zatdan goruya, biram ýalpylaýa ulanır, gateret ýalpylaýa. Häzir rezultat görersiz. Ýa-ni ussa aýtdy maňa, sen solok sürüp bersiň maşyny. Hakykatdan ulanır, muňa serediňa bu tapawdy. Kamerada bildirýän, bildiren okmy? Skotç emläp ýürüýte şu wagt. Özüm göz ýetirmek üçin polirovka etdirdim diňe kireli. Serediň ulanır, wapşe başga zat o. Bäri şeýler ýalpylaýa bäri. Gowy solon. Men kraskasy kän ýalpylany o muň diýip gördüm akasa polirovka. Gowy ýeten o kenamyň o. Serediň ulanır size tapawdy näl bildirýän bildiren okmy? Wapşe başga zat. Bäri ak çort durunur. Ýene sen bundan soňra şu erkenki zadyň diýenler ondan soňra renk hem baş. Edil şu wagda davolny. Dol işi etsinler ondan soň görür. Çyrany öçürgän görkezden ulanlar serdim. Bu aptal başka, bu aptal wapşe başka görýän. Polirovkada ulanlar şu zatlar, biramna şu zatlar ulanýar. 3 sloy edýärler. Birinji bir kaloçy daşykdylar. Tapawut ýam bara serdim. Berden serdim şu gowullar. Serdim ulanlar şu edilen ýer bu da edilmedik ýeri. Görəm näl agar ýa maşyn kiraýyrlan ýar. İş dowam edýär. Landyçylyk kel. 16-njy gün maşynymyzdan biz 4-nji gün abetde goýduk da. 2 gün öner maşynsyz men ulanlar. Şu an geldim görmäň elastiçkam näme orluk hali. Nah, ulanlar işläp dur. 3-nji sloy polirovka gidip durdy ýa. Bir ýazypdyr kommentariýada sen daşarda gorkada otayda ýalpylaýa diýip. Tamam daşarda gorkadar ulanlar abzor edersen tak bunu. Ýa-ni başlanma işi. Ana. Renk gowy. Şuň renkini ulanma bara. 10 ýyl boldy. Şu maşynyň renkini ulanma 10 ýyl. Ýeke jerine kraskan gopanýar ýok. 10 ýyl. Sebeden gowy edip hemem ýene bir zat ulanma täze plyonka çykypdyr. Karolçyna şu plyonka diýär. Hiç renk ýok. Ýöne maşynyň içinde duran ok. Hiç renk ýokdur. Renk wapşe bildiren ok, plyonkaň barlygyny bildiren ok. Ýemleýän ultrafiolet goraýa diýip karoçda zaşitny zat ol açyklar bolýar, bilýäňizmi? Kompýuteriň başyna kän oturýan adam üçin açyk bolýar, gözüni zirendýär. Ana şonýaly material türmerine günüň sofrasyny saklaýar we maşyn için kän gyrdyran ok. Kommentariýalar okudum, Instagrama, TikTok'a goýan videolar maşany nerede ýerleşýär diýip bäri. Mary şäher Frunzo köçede. Bärde diňe ýankyary polirovka, plyonka ýok, ulanlar serediň. Polny pakraska, opşam demir işleri hemme zat edilýändir. Pejama, peç, şu peç hemme kişide ýok. Häzir pejam gorkadan serediň. Ulanlar bärde uja agşam işläpdirler. Eriksin zatlary, ýa seplen kraskalar eden işlerini özüňiz baka beriň. Şu pejam hemme kişide ýok. Amerikadan, Dubaydan getiren maşynaňyzy polny taýinlamaly bolsa, şu ýerek getirýäňiz hemme zat net berýärler. Demir işinäm, pakraskasynam, ýa-ni polirovkasynam, plyonkasynyam, opşam özüňiz gurraşyň bakasyny hemme işi etip berýärler. Baka näçe diýip soraýarlar. Gaty kän adam baka soraýar, şunu näçe etýärmin. Men şu ýerde nomerini goýjak, aşagda TikTok accountyny goýjak. Geçiň özüňiz soraň, her bir maşynyň öz bakasy bolýar. Degimine görä, etmeli işine görä, kuzwasyna görä, mysal üçin crossover başga zat, sedan başga zat, belki kiçijek maşyn bolmakman. Şoňa görä bakasy ütkendir. RX polny işlenen serediň hemme zat bolmaly säl edilen. Inni bärde de bar. Bärde wapşe soňky model RX dura, munam nesbos abzor eder. Ana ýyzynyň bärinden degipdir. Çekkäler, opşam hemme zat bar. Kuzavnoy uğru lüboy işi edýärler. Arkaň habarlaş bermeli. Bakalar nähillik soraýanlar üçin bakalar özüňiz düşünşi bolýar. Baka bilen bile bak. Şu zıncırlar bilen degene ýyzyny şey çekkäler. Berden her şey zatlar bar.
Karoçu ufağın da adını ellemelin. Gittik. Ruçkan içi olanlar. Ruçkan içi kapkaradı. Gören. Bir gerek geçilen ya, yine iki gerek geçeceğiz. Ruçkan için palrof ediyorlar olanlar. Böyle ne ya. Onu işte o Hamid ya. 3 güne çekken eken olanlar palrofka. Men bir günne tayin olar diye oturun. Biz abişni palrofka verdikler. Bir günne alıp kayacağız. Sonra 3 güne çekke. 3 günde tıngal maşinin daşını işleyeler. Öyle. Kapot. Şu var. Palrofka. Boz edilen olanlar. Sen kayacağız. Altın ününü, ikinci ünümüz oluyor da doğru. Ertir akşama tayin oluyor diye. Şimdi böyle çıkıyorlar, ediyen işler mesela korkadım. Nerede akşam gelecek, akşam milyonka başlayarlar. Ne akşam başlarlar ya da ertir yerden başlarlar. Akşam başlasalarım, ertir yerden başlasalarım, ertir akşama tayin ediyorlar. Onun milyonka başlanlarına, yerlerine nekil ediyorlar, şu yerlerine içini koyacak diye opsiyon. Öyle bilendir. Mene plan yer plyonka ettiğimedim. Ödümüz kovulayansana dedim. Ettiler ondan göre. Oğlanlar, bugün 3. günümüz plyonka emlep başladılar oğlanlar. Seyredin. Görkadayın. Ana. Gidip dur. Oca belki emlediler. Seyredin. Bilir yani neler. Ana. Plyonka. Son. Ana belki emlettirler. Moyko aparat ayran ok diye şu. Öyle katı yemlenyen karoçu. Kapıyın bärlerine. Ruçkan içine serdim. Hiç kara olmayan ne. Plyonka yemlenen şu yerde. Gören, bildiren o. Şey bilmeni. Ana, masincan yağdayı polnu palrovka şul. Eğer son çalmalı atlar ama öcanın var ha yine. Burada atlar yine çalıyorlar. Nerede şunu açık Lexus'una çok. Men yakanın tutsalar, söyüp soňal gyýdy diýip, oka tutup atsalar, gapylykda bildiremem, gelip meni tutsalar, gynan soňra kaçşagan. Maşin palrovka polnusu dymly, inni finalne vosk. Efektini bir yıl saklaýar diýär. Plyonkana memle otururlar. Beğenmekleri ondan sonra onun plyonkocu var. Ona memleler son dünya. Tur vermeli. Hiç kapı vosk edildi, yok edilmedi. Çalaca tapaudu bildir ya şu an. Yönedir 2 günden son vapşe beter oluyor. Bu voskun çalınyanın sebebi näme? Palrovkan efektin taklaya barıllap, ondan sonra hidrofoblu yuğonda gün su aşağı akya. Düşündünüz mü? Hiç su kalanok ve tozanım duranok maşinle hapada olmaya. Söýgülüm ýatlaýan, gollarym galgan. Garaşgyn finaýym diýen sözlerim. Men saňa garadym, garan ýerler. Ana ulanlar, daşın degen ýerine aýrýarlar. Biller mezal edip. Ana iň atwestin ýeri ulanlar. Ana. Menem kömekleşýär. Bismillah. Daşın ezaram on aýrly.
Häzir ikinji bak koýam ýetirler. Bu videonu görüňizden soň siziň özüňizden plyonka emlemeni öğrenirsiňiz ulanlar. Onu emledik. Häzir buraya kesip aýyrýarlar. Lişnerini terdim. Plyonkam balygy bildiren o. Näet bilmeli bilen plyonkam balygy. Ana. Ana ýol. Bildiren şu gattalrakdan şeydi birak seretse. Ana. Görýärmi? Başa bildiren o. Balygy bildiren o plyonkam. Plyonkada iň gymmat bamper emlemek. O da ana şunça plyonkا ýa görýärmi? Şey piýasyny kesip alýarlar häzir. Uzun ýan eken. Hemem kyn bamper emlemek. Indi iň kyn ýeri olanlar şu bamper. Iň kyny we iň gymmaty şu bamper emlemek. Serdiňe ul plyonkا ýa bamper. 3 günün azabı bu. 3 gün. Serdim olanlar nähil çektirip emleýärler. Budan onurlamaydy. Başga ýygy ýok. Daha şun dolu ýylar bardy. Baryny aýyrdylar o. Näde aýyrdylar onu men bilemok. İşte Ahmet'e. Olanlar farama men arasalattım bilýäňiz näderedin. Inne şu ýerde plyonkا emletdiler ýüzüni. Zaşitni sarılmagaly. Ana şu ýürüýte fara üçin plyonkا ýürüýtedir. Bu plyonkا bilen ýa-ni kuzwa emlenen plyonkا bilen deňdäler. Muň göz bileski bar, ýüzün ýalpyllatja görýärmi? Ýüzü ýalpyllaýa. Ana şu plyonkا emlenen. Mundan tak plyonkا ýok. Muň içinde bilesk barda, ýüzünde bilesk ýok. Mun näme şuwaserdin? Tabra açyk gurasyn, içiniň suw guraya, ondan soň wapşy ýetgeş bolýar. Hemem şu faran goraya günün sarıltmağından. İkinci faranam. Yine alacak. Şuna çoklarına derdim. Olanlar saat 2 seyredinna 2 boldy saat uja birinji güne geçdik. 3 günnäp oğlanyň eden azaby baka beriň nähil bolupdyr. Mena gatyda bolny ýüzüme maýdandyr gatyda bolnylygymy. TikTok'a, Instagram'a paylaşdym bölejik videolary. Dolu videonam YouTube'a paylaşan oğlanlar ýörüýte siz üçin. Indi bilýäňiz maşyny niýet getirmesin. Ana şuňa açyk edip çykaryp berýärler. Bärde ýatlyda indiňe müňal palirovka bu iş bar, gözüm ýumon etdiler. Gördüňiz edýän işlerini. Malyar degen maşinlary, opsiyon tapagy ýok. Dubaydan, Amerikadan gelen maşinaňyz gönü taýnap şu ýerden çykaryp berip goýarýandylar. Nomerler şu ýerde, Instagramlara ýok, TikToklaryny belläýin, geçip göräýin edýän işlerini. Ana biraz sagja bol. Esasy gawa. Oğlanlara hiç reklam gerek gel. Buna maşin prosta rezultat ödüňiz görýäňiz. Öňkü halynam bilýäňiz bu maşiniň siz. Hemme ýerini bilýäňiz bu maşiniň. Ni ona kraska realny follow ekeni men bilemok. Şu wagt degen otyryn. Arada 12.000 satjak diýip otyryn, satjak $12.000 elletjegem däl şu maşin. Serdiň prosta wat widina serdiň. Täze maşinden hiç ýyl tapagy ýok. 40 kişi çıran aşağına maşina odan Awa. O haterlar var. Şu çıraň aşagyna odan, bu çıraň aşagyna lüboy maşina odan ýere erti nes bolsa obzorny çykarjakmyň daşyny görýärdi. Soltan Sanjar ýanyna kaka bu işine gitýänim, ekçik, suw sepip görkezjek, opşam hemme zadet görkezjek. Indi edilen işler aýtyp bereň. Plyonkا emlenni, ýyzyna, gapyň gyralaryna, öňkü bamper, kapodyň ýarsyna, dinzaban kryşkasynyň aşagyna serediň. Polny emlenni esasy çyzylýan ýerleri. Polny palirovka edildi. 3 sloy palirovkadyr. 3 sloy palirovka oglanlar 3 günnä işler çoňsyny. 3 sloy palirovka ödem çalınýan zatlar, ingimma zatlar ulanýarlar, ingow zatlar ulanýarlar.
Обычно o şkurka zatlap, oňa da diden oklar, yürüýte polirovka üçin. Ulanylýar, keçe diýdim, ol bir giden zatlar. Karoçy men onu düşünmem. Siz videoň dowamyny görensiňiz. Maşynyň kraskasyny, ýa-ni lagyny maksimum, to есть minimum az iýa. Düşündiňizmi? Äger обычно şkurka bilen ýöne polirovka etseň, bir 5-6 ýyl etdiň boldy, ondan soň sepmeli bolýar kraska. Bularda bolsa näçeden dedi, zaýlananok. Karaçyna şuňalyk oglanlar, mene gatta bolny sizden baky beriň, men lastiçkama witçaş näle bolupdyr. Allah jan her ýeňiňe nesip etsin. Oglanlar tapa jok, köne maşyn sürüň, täze maşyn sürüň. Haterlaram bolar, sen maşynyň köne diýip. Nämes könüne şuň? Täze maşynyň hiç ýyl tapa jok, danma men. Bineşni witçaşny özüňiz gördüňiz da. Tapa jok, näle maşyn sürüp bersiňiz, täze köne. Esasa şunu uhajo edip çıksırsan da şunu alçık kolya. Lüboy wagt nirik barang duydun utononok üns çekkä özüne. Täze maşynaňyz bolsun size, köne maşynaňyz bolsun, degen maşynaňyz bolsun, tapajak hemmesini Ulugbeň ýanyna getiriň. Edil şunu alçyk etip ber ya. Daway oğlanlar, sağmanca mena ýöredim, öýe sağadım 2. Oğlanlar sağ olun. Taňry ýerkesini minnettar addyşy edeni işiňizde. Ýene aýtmadykladım. Vosk etdiler mına. Voskom şu polirovkan efektini bir ýyllap saklaýar. Ondan soň şu plyonka 7 ýyl garantiýaly emlenenler. 7 ýylyň dowamyna şu plyonka saralsa, gopsa, gaçsa, ýene bir zat bolsa gelip ýa pulny alyp gitýär, ýa-da täzeden emletýär. Öz wybryň. Sanyňyz sag bolsun oglanlar.